Türkmenistan'ın 6 sentyabrda ýurdun energetika senagatynyň ösüşine bagyşlanan halkara sergiwe almy maslahat açyldy. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň bu çäre münasibetli çap eden gutlugyny bir tarapdan owalarda, şäherçelerde we etrap merkezlerinde energiýa paýlaýjy ulgamlaryň, transformator beketleriniň durkunyň düýpli täzelenje wada berilýär. Ikinji tarapdan içerki sarp edijileriň elektrik energiýasy bilen dol üpçün edilýänligi, munyň elektrik energiýasyny daşary ýurtlara iýermäge giň mümkinçilikleri diýenligi tasdiklanýar. Azatlygyň Lewapdaky we Mardaky seçmeleri elektrik üpçünçiliginiň bu iki welaýatda has sırmlaşanlygyny habar berýärler. Aýdylmagyna görä, bu iki welaýatdaky elektrik problemalar ýyllar boýy çözülmän gelýär we soňky 2 ýylda tog üpçünçiligi ýagdaýy hassa agyrlaşdy. Elektrik togy giýje günlüğüň dowamyna kesilip bir neçe sagatdan berilýär. Tomsuny adamlar halydynlykdan peýdalanyp bilen oklar. Bu olar üçin esas problema. Ferişte tygyşytlamak üçin hojalyklarda bir gedekde köpräk nahar beşerip, onu 2 gün iýmek kadaý gurly. Şeýsen ardanrak bolýar diýip adatlygyň habarçysy bilen gurlaşan ýaşaýjylar aýdýarlar. Ýöne esaklamak has kynlaşdy. Esasanam Tomsuny köp adam täze tiýmän gowurda gedinip goýmagy ýykyn edýär diýip çeşme aýtdy. Elektrik esasan akşamlaryna berilýär. Sebäbi adamlaryň telewizor görmegini, arkadagyň ýol başçylygy aslynda gazanylýan üstünlikler bilen tanyş bolmagyny isleýärler diýip adatlygyň marly dinleýijisi aýtdy. Ýönel togyň berilen wagtynda hem güýjüniň pes bolýanlygyny, adamlaryň häzirden gyş mewsüminiň aladasyny edýänliklerini, sebäbi gyşda elektrik üpçünçiliginiň tomsakydan hem yaramazlaşýanlygyny görüň berdi. Daşoğlu welaýatynyň Saparmurat Niýazow, Göreğli, Gurban Sultan Eje we Bolumsaz etraplarynda bolsa, etrap merkezlerinde we owalarda elektrik togynyň we gazyň gündüzlerine kesilip, diňe akşam saat 18-de berilmek adaty zady urly diýip adatlygyň seçmesi habar berýär. Adamlar ıssyda zaýa bolan et süý dönümlerini zyňmaly bolýarlar. Gaz bolmasa nahar odun ýakyp ozakda beşerip bolýar, emma tok bolmasa kyn bolýar diýip Daşoğludaky çeşme aýdýar. Onun sözlerine göre gaz we elektrik edaralarynyň işgärleri tok we gaz kesilmeleriniň görülmegini gyşa taýýarlyk görülýänini bilen düşündirýärler. Aslynda gyşa görülýän taýýarlyk ýok. Gaz we tok kesilen tebitleri elin aýlanyp çykdym. Emma ol ýerlerde gaz we tok edaralarynyň ýeki işgärine de duşmadym diýip çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Adatlygyň habarçysy bilen anonim şertde gurrundaş bolan yerli inженeriň düşündirmegine görä, togyň ir sagat 10-na kesilip akşam 18-de berilmeginiň sebäbi etraplaryň elektrik edaralarynyň maddi enzamlaryň bazasynyň gödüňüne getirip bolmajak derejede tozmagy bilen bagly. Liniýada ýa elektrik geçirji enzamlarda näsaatlyk güde çyksa, iň zerur ätýäş şaýlar beýlede dursun. 1 metr alüminyum hem tapylanok, emma ýokardan gyşda tok kesilmesin diýip buyruk berýärler diýip anonimlik şertinde gurlaşan inженер gurrun berdi. Owalardaky etrap merkezlerindäki transformatorlaryň ýagyny hem edari işgärleriniň aýlygyndan tutup täzeledik. Welaýatdaky başlygymyz haýsy işgär pul bermese işden boşadyň diýip elektrik edarasynyň inженери adatlygyň çeşmesini aýtdy. Bir-birinden garaşsyz çeşmeleriň tasdiklamagyna görä, Daşoğludaky tok etmezçiligi sogadyjy ulanyp etsi söwdasy bilen meşgullanýan. Awtologlara teknik hyzmat edýän kärhanalar bolan telekeçileriň köpüsiniň iş ýerlerini ýapmagyna alyp geldi. Welaýat häkimiýetleri arz edip baranlara öz ellerinden gelýän işiň ýokdugyny, häkimligiň binalarynda hem togyň pesligini aýdýarlar.